Gurap barýan Gel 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 maňa Dem dem ýüregime girsene Gel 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 maňa Gel maňa Maňa sen ýeteňok Maňa dem ýetenok Daga men ýetemok Diýme maňa ýok Maňa sen ýeteňok Maňa dem ýetenok Daga men ýetemok Sende söýgi ýok. Emine, hany babaý? Ana, şeçaça babaý. Allajan kim arzuw edýän bolsa şul ýaçak owadanjagy nesip etsin. Paka çaçalara. Et çaçalary. Şu açyk oýanyp duruşymda men. Ýöne köp kraska çalýan yzdan owadanlygymy bilýän-de. Şu wagt oýanamda. Galan zady deňeşdirjegem-de. Siz kraska çalyp owadanlanyberiň bom. Näme boldy? Jigim kommerska ugratdym-a. Bir aý boldy gelenok. Indi gitdi. Hiç haçan ýadymdan çykarma. At bolup giden it bolup geler. Atyn ýar gitmez atyn janym men. Atyn ýar gitmez atyn janym men. Gir oglum. Bar oglum ejeň ýanyna. Men banýa. Oglum, hany aýtdy, kakaň bilen näme işlediňiz? Aý aýlandyk. Kaka maşyna gyz mündürdimi? Oglum, häzir ejeňe gyz barada hiç zat aýtmagyn, bormy? Ejeň sorasa-da aýtma, bormy oglum? Bolýa kaka. Malades, akyllyr oglum, goç oglum. Saňa diýýän, kaka maşyna gyz mündürdimi? Ýok, kaka maşyna gyz mündürmedi. Oň saçam sary däldi. Şu suwam şo gyz bermedi. Onnoňam o gyz bettuham sepilmändir. O gyz maňa şokoladam bermedi. Menem almadym. Kakam bilen o gyzy gujaklaşmadylar, utanyşdylar. Meh. Ö, telefon nätdiňmi? Weý, aldym-a dos, aýdamokmy? Ýok. Raboçy aldym ýöne. Ikinji eller ulanylan telefonyň arzan çykýan eken. Men aýtdym-a ikinji eller arzan diýip. Hawa, ikinji el aldym. Aý, zyýany ýok-la diýdim, arzan bolsa bolýar diýdim. Bar pulum geline gitdi-ä, bolmasa. Nä beýle? Öýlenemde bar-a. Aha. Neme etdiler, galyňa arassa 500 milliona pul ýazdy. Düşdüm. Daşyndan gyzylyny dakdym. O geýjek köýnekleri, fatasy, kurtesine çenli berdim ha. O utanman spisok o banýasyna sabyn-şampuny çenli ýazaýypdyrlar-ow. O nä beýle-ow, menem-ä öýlendim-ow bir ejesine bir 50 million berdim süýt sakyp. Näçe? 50 million. Ýaňy seňki arzan düşüpdir-laý. Ýa bolmalydy-da şo. Beh. Wiý, seňkem ýa ikinji el raboçymy? O näme? Üç kişi bolup Çaýka magaziniň öňünde durupmyz, taksi geldi. Taksiden. Ah eke geçiresen ýaman žutkam ortan dogtor osuryp dur dedi şoňa menem osurdym. Taksiden ikide passan düşdi ýanymyza geldi. Ýanymyza gelip kaýsyň at. Ah eke ýaman žutkam ortan geçiresen bara bilesene doktor aýdanty. Kaýsyň Atajan dedi. Soň menem durdum da men. Men Atajan E sen dedim. wopşe bolduň ýa men düşünmedim. Hä nime boldy? Nime eliň uzadypsa eliň Hä ösdüm ýok ýa. ýa. Nidan doktora gitdim hä doktor reflekslenende bir iki şapalak ýedirip dur dedi şoňa. Kanakan doktor koýsaň adam Nime şoň sen ýok ýene. doktora gitsen men doktora gidip bilmemmi? Osur sıç berde bahanaň doktor. Mandal. Gowmy ýagdaýlaňyz? Ýagyşly wideoma gowy aktiw gatnaşdyňyz. Indem size ýene bir sorag. Şu wagt gar ýagýar. Gar näme üçin ýerleri öletýär dänim? Aýna degenok. Degse-de aýnadan suw bolup ýere akanok. Aýnada ýelmeşik galýar. Şo soragymyň jogabyny kommentariýada garaşýan. Anna geldi. Hopuk gürlemek o gark bolan adam hopuk gürleýämikä diýýän menä. Onuň köp kişi ýuwaşrak gürläý çalt gürleme diýýär. Meselem men şu bokaly reklama edýänä. Bizde şular ýalak owadan bokal ba bahasy onki manat näme näme diýýänä. Oş adamlara ne interesno. Görkezesiň gelýän zady, meselem, şular ýaly owadan bokal bar, bahasy 12 manat, ýa-da uje başgaça görünýär. Şoň üçin meň kommentariýama biderek zat ýazmaň.